Qırgızstanyň Isykyl welaýatynda ýüzlerçe protestçi Kumtor altyn gorunyň millileşdirilmegini talap edip etasi ýollaryň birini ýapdy. Protestçiler ýoly böwütlemek üçin uloglary we agaçlary ulandylar. Häzirki wagt gürrüň gidýän altyn goruny Kanadanyň Centera Gold kärhanasy dolandyrýar. Gürjistanda talipler ýygnanyp ýurdun kartasyny dizdiler. Olar muny Russiýanyň separatist Günörta Osetiýa we Abhaziýa regionlaryny okupasiýa etmegine garşy gurnulan bir çäre diýip düşündirdiler. Talipler halkary jemgyýetçiligine ýüzlenip, Russiýanyň halkary ikrar edilen ary çäkleri hormatlamak üçin Moskwa hat köp basyş etmäge çagyrdylar. Ermenistanda ýurdun ýol gözegçilik gullugynyň tutulukdaky olurky ýol başçysy sentýabrda gylan edilen amnistiýa düşüp adalet edildi. Markar Ahanyan jemgyýetçilik gullaryny öz haýryna geçirmekde aýyplanyp 6 ýyl tutulgyna hökm edilipdi. Ol türmede 2 ýyl oturdy. Ukrainanyň Donetsk şäherinde soňky 1 ýylyň dowamında köçelerdäki öýsüz itleriň sanynyň 12.000-den 10.000-e çelini gaçandygy aýdylýar. Muny yerli resmiýlerin köçedäki itleri azaltmak ugrunda geçiren çäherleriniň üstü bilen amal edip bolandygy bellenilýär. Gürrüňe gidýän itler kä halatlarda adamlara hem topulýardy. Siz Azatlyk radiosynyň suwunky täzelikleri bilen tanys bolduňyz.